Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bir musulman dogurmyz sorapdyr. Meniň soragym Türkmenistan hökümetiniň, ýagny hökümet ýol başçysynyň bellen imamyna. Soňra ol bellenen imamyň etraplara bellen imamlaryna mesjidde namaz okanda uymak dogrumy? Aýratyn bellep geçýärin ol imam Türkmenistanyň hökümet ýol başçysy tarapyndan bellenen we ol hökümet ýol başçysynyň sözünden çykmaýan bolsa. Mümkin bolsa meniň şol soragyma jogap beräýin. Men mesjidde namaz okamanýarym, şüphe sebäpli ol adamlaryň hökümetiň adamy hasap edýärin diýip sorapdyr. Musulman doganlar islama göre, ähli sünnet aqidasyna göre hökümetiň goýan imamlarynyň arkasynda namaz okamak bolmaýar diýen düşünje ýalňyş we batyl düşünjedir. We bu düşünje harici tekfirjileriň, radikal jemaatlaryň düşünjesidir. Gynansak-da käbir doganlarymyz bilmän, parhyna bolman şolaryň düşünjesine allanýarlar, şolaryň düşünjesinden täsirlenýärler. Bu hili batyl inançlara esaslanyp Cuma we jemaat namazlary terk etmek uly günahlardandyr we haramdyr. Hususanam şer'i sebäpsiz, ýagny üzürsiz cuma namazyny terk etmek kalbyň möhürlenmegine sebäp bolýandyr. Bu düşünjäni esasy tekfirji harijiler we şolardan täsirlenen jahil musulmanlar ýaýradýarlar. Tekfirjiler hökümet kafir, tagut we hökümet işgärleri kafir diýýärler. Hökümetiň bellen imamlarym kafir diýýärler. Ýa-da gön kafir diýip açyk aýtmasa-da, aydyp başarmasa da olaryň arkasynda namaz okumak şüpheli diýýärler. Şu ýerine gowun soraň musulman doganlar. Tekfirjiler, harijiler öz batyl düşünjeleri bilen alalaşmayan ähli sünnet musulmanlara murjiye, madhali, hökümetiň adamy, gorkak, yaranjaň diýen ýaly sözler bilen garalaýarlar. Tekfirji harijiler barada 21-nji asyryň harijileri atly 3 bölümden ibaret dersimiz var. Şol derslerimizde bu fırka barada, alamatlar barada jik düşündürüp geçdik. Gyzyklanýanlar şol derslerimizi dinläp bilerler. Hökümet ýol başçylarymyz musulmanlar, ähli sünnet aqidasyna göre islama ters zat buyurmadyğı müddetçe musulman döwlet baş tutanlaryna itaat etmek wajypdyr. Hatta zalim hem bolsa, fasyk, günahkar hem bolsa, musulman baş tutanlara islama ters bolmayan işlerde itaat etmek wajypdyr. Bu mesele barada giňişleýin ähli sünnet musulmanlaryň musulman hökümdarlar barada aqidasy atly dersimizde durup geçdik, dinläp bilersiňiz. Jemaat we cuma namazlary islamyň şigarlarydyr. Özürsiz cuma we jemaat namazlary terk etmek uly günahlardandyr. İmam Zahabi rahimahullah uly günahlar atly kitabynda özürsiz jemaat namazy we cuma namazy terk etmegi uly günahlardandygyny bellep geçýär. Hanafi mezhebine göre mesjidde 5 wagt namazy jemaat bilen okumak wajibyň bäri ýani muakked sünnetdir. Cuma namazy bolsa bilşiňiz ýaly musulman erkeklere farzdyr. Sebäpsiz cuma we jemaat namazlary terk etmek uly günahdyr. Delili bu barada Buhari'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Laqad hamamtu an amura bis-salati fatuqam, thumma ukhalifu ila manzili qaumin la yashhaduna as-salah fa uharrika aleyhim." Namaz okulmaklygyny buyurup, sonra şoňa jemaat namaza gelmeýänleriň öýlerini ýakmak isledim diýär Peygamberimiz. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bu hadisinde sebäpsiz, üzürsiz jemaat we cuma namazlary terk etmegiň nähil agyr günah diýeni duýdurýar. Cuma namazyny sebäpsiz terk edenler barada Tirmizi'de we başga da hadis kitaplarına gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Men tarakal cum'ata 3 marrat tahawunan biha taba'allahu ala qalbi." Kim ähmiyet bermän 3 gezek cuma namazyny terk etse, cuma namazyna gitmese, Allah Taala ol kişiniň kalbyny, yüregini möhürler, doňdurar diýär. Diýmek näme musulman doganlar, bu hili tekfirji harijileriň batyl we ýalňyş düşünjelerinden ägä bolun, allanmaň, jemaat we cuma namazlaryndan galmaň. Elhamdülillahi rabbil alamin.